Salam ildeşder hemmeňizi YouTube tahypamda hoş gördük. Bu men barmak basyp dilini öwredýän Saryhan. Videomyzyň bu edeksan Hytaý dili başlangyç kursy adly dersimiziň ikinji sapagy hakda bolar. Bugünkü geçek ikinji sapagymyz edil birinji sapakda geçilşi ýaly ilki bilen dialoglardan ýani gepleşiklerden başlar. Geliň şu görýän dialogyňyzy okalyň. Ezinden aytalan, 请跟我读。谢谢，谢谢，不谢，不谢。Bu dialogu Türkmençe tercüme etsek, yani şu gören iki hieroglifini şeşe deyip okurlar, ol minnetdar demeyi anlatır. Ya olmasa da sağ ol diyen manini anlatır. Bu yerdeki bu şe olsa, ol minnetdarlık bildirmek, hükmannel ya da sağ olsun aytmak, hükmannel diyen manileri anlatyandır. Bu yerde iki tane söz var, gel onları öğrenelim. Şeşe, şeşe. Ol minnetdar ya da sağ ol diyen manileri anlatır. Bu yerde olsa bu deyip okulan söz, hieroglif olsa del, yok, yani yokluk manini anlatır. İlkinci diyalogumuz şulardan ibaret. İnniki diyaloga geçeceğiz. İzimden aytalan, gelin onları okalayın. 谢谢你，谢谢你，不客气，不客气。谢谢你，谢谢你。Bu sözlerimi Türkmençe tercüme etsek, ol sağ ol, size minnetdar diyen manini anlatır. Bu aşağıdaki bu客气, bu客气. Bu olsa Türkmençe tercüme etsek, yani minnetdarlık bildirmenin gereği yok. Ya olmasa da minnetdarlık bildirmek, hükmannel, sağ olsun aytmak, hükmannel diyen ýaly manileri anlatyandır. Bu yerde bir tane söz var, gel onları da öğrenelim. Bu客气, bu客气deyip okurlar. Ol sağ olsun aytmak ya da minnetdarlık bildirmenin gereği yok diyen manileri anlatyandır. Bugünkü öğrenecek insonki diyalogumuz, yani gepleşigimiz şundan ibaret. Gelin onları okalayın. İzinden aytalan, 请跟我读。再见，再见，再见，再见. Bunu Türkmençe tercüme etsek, yani görüşürüz, sağ ol diyen manini anlatır. Şu yerdeki zay deyip okulan hieroglif ol yeköz gelenine ol yine de diyen manini anlatır. Bu yerdeki cen olsa ol görmek, görüşmek diyen manileri anlatır. Haçanla ol yeköz gelenine. Şoň üçin iki hieroglif bir söz bolup gelenine ol sağ ol diyen manili, sağ ol ya da görüşürüz, sağ ol diyen manini anlatır. Bu diyalogun ismi bilen öwreniljek täze söz hem 再见, 再见. Ol sağ ol, görüşürüz diyen manileri anlatır. Gelin bu diyalogları buradan gaýtalalyň. Haçanda siz kimdir ýerine minnetdarlyk bildirseňiz, sağ olsun aýtsaňyz, onda 谢谢 diýip aýtmaly. Kimdir ýer size 谢谢 diýip aýtsa, onda siz 不谢 diýip jogap bermeli. Ya olmasa da 谢谢你，谢谢你，不客气，不客气deyip jogap berip bilersiňiz. Sagollaşmak üçin bolsa Hytaýça 再见，再见deyip şu sözi ulanyp bilersiňiz. Bugünkü pinyin hakda öwrenjek zatlarymyz ýani şulardan ibaret. Pinyinnäki başlangyç çekimsiz ses hemde bogun ýasaýjy çekimli ses. Pinyin barada men bir näçe videolar düşüripdim. Eger de pinyin hakda jikme-jik doly dürs öwrenmek isteseňiz, onda şo videolara girip görmeňizi size maslahat berýär. Geçen ýerlik tapamyzda pinyine degişli, yani başlangyç çekimsiz ses hemde bogun ýasaýjy çekimli sesleriň käbirler hakda öwrenipdik. Gelin bolsa başlangyç çekimsiz ses, yani şangmu bular hakda öwreneli.
Gelin bolary bir-birden okalyň izinden aýtalam. Çinga modu zhi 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 shi shi r r z z c c s s Şonka öwrenjek başlangyç çekimli sesler şulardan ibaret. Gelin bolsa boğun ýasaýjy çekimli sesleri seredip geçelim. Olara Hytaýça ýünmu diýip atlandyrylýar. Izinden aýtalam, çinga modu o yo an yan wan yuan an yin wan yun ang yang wang ang ying wang ong hem de yong. Şonka öwrenjek boğun ýasaýjy çekimli seslerimiz hem şulardan ibaret. Şu ýerde size ýatlatmak isleýän, egerde pinyin hakda giňişleýin jekmejek dolu dürs öwrenmek isteseňiz, onu meniň geçen gezekki düşüren, ýani pinyini deýişli wideolarymy girip görmeňizi size maslahat berýän. Gelin bolsa şu berýän pinyinleri, şu berýän bir boğunly sözleri bile okalyň izinden aýtalam. Çinga modu san shan zhong yang yun xing yuan ren ling cai shou xiong chuan chuang chi hem de rı. Indi bolsa şu görýän iki boğunly sözlerine de inserp seredin. Gelin olary bir-birden okalyň izinden aýtalam. Çinga modu冰箱冰箱鸡蛋司机足球机场爬山手表熊猫şu ýerde bir dada insörüň, ýani geçen ýerdeki tapamyzda men aýdyp geçipdim. Egerde 3-nji tonnaky boğunlar ýygyder gelseler, onu 1-nji boğunnaky ton, ol 2-nji tonna okalmalydyr. Ýagny şou, biao diýip okalýar. Hytaý dilinäki goşokton. Hytaý diline 4 sany esas ton var. Bu arada geçen ýerdeki tapamyzda deýişli bolan videoda aýdyp geçipdik. Mundan daşary ýene-de bir ton var. Ol hem gysy hem aýdylanyna jansyz ýaly okalýan bir ton var.
Onun adı Hytaýça adı çiňşaň diýip adlandyrylýar. Onu men türkmençe goşok ton diýip onu terjime etdim. Şu görýän sözleriňizde içinde 4 sany asyl tondan daşary goşok tonlar bardyr. Şu görýäniňiz goşok tonlar. Yani goşok tonuň üstünden ton belgisi belgilenmeýär. Gel bulary birden okalyň. Olar nähili okalýarka. Özümden aýtalan çinga modu. Mama. Mama. Ma ol birinci tonu ma. O bolsa goşok ton. Onda hiç ýyl ton ýok. Şoň üçin onu bir hili gysga hemde jansyz ýalyp okamaly. İkinci söz ye. Ye. Nay. Baba. Ene şu ýerde ýerleşdirilen iki goňly sözler ýa-da pinyin olaryň hemmesinde goşok ton bardyr. Şoň üçin goşok tonuň okulşyna ünsürip diňläň, ünsürip seredin. Gelin olary birden okalyň. Özümden aýtalan çinga modu. 桌子 房子 椅子 柜子 他们 人们 我们 弟弟 衣服 儿子 喜欢 认识 先生 朋友 晚上 漂亮 Yani goşok tonlaryň okulşyna ünsürip diňläsiňiz diýip umyt edýän. Indi bolsa pinyin düzgünler hakda aýdyp geçesim gelýär. Pinyin düzgünler hakda biz bugünkü sapamyzda tonlary belgileme hemde gysgaldyp ýazma barada bolar. Hytaý pinyinnäki tonlar hökmen çekimli harpyň üstünden belgilenmeli. Haçanna bogun ýasaýjy çekimli ses ýünmo 2 sany ýa-da 2den köp çekimli harp bar bolsa onu haýsy çekimli harp aýdygynda agzyň hasy giň açylýan bolsa şol çekimliğinin üstünden ton belgisini belgilemeli. Tonları çekimli harpyň ýokarsynda belgilenişiniň ýürüýte bir tertibi bar. Olar şeýle. Egerde pinyinni ilki bilen ton belgisini belirleyecek bolsak onu A çekimli harpy gözleýär. Egerde pinyinni A çekimli harpy bolsa onu tonu A çekimli harpyň üstünden belirleýär. Egerde A ýok bolsa onu O çekimli harpy gözleýär. Eğer o da bu harp hem yok olsa onu şu harpy gözleýär. Ol ö diýip okalýar. Eğer bu harp hem yok bolan halatynda onu şu harpy gözleýär. I. Garaz şu tertipde düşünýänsiňiz diýip umyt etýän. Emma yo diýip okalýan bogun ýasaýjy çekimli ses ýünmo bu kada eýermeýär. Näme üçin? Sebebi yo bu yo bogun ýasaýjy çekimli sesin gysgaldyp ýazylan görülüşdir. Haçan da pinnin ýazylanyna ol şeýle ýazylýar, emma okulanda bolsa ol şeýle okalýar. Ton belgisini U harpyň çekimli harpyň üstünden belgilemeli. Goşok tonlu bogunlaryň üstünden olsa ton belgileri belgilenmeýär. Ýani aýdyp geçdim bu barada.
Şu yerde görýän bolsaňyz, ton belgileri belgilenendir. Olaryň arasynda gowşak tonlar hem bardyr. Görşüňiz ýaly tonlaryň her türlü 4 tonun ählisi hem şu yerde bardyr. Gelin olary bir-birinden okalyň, izinden aytalam. 请跟我读学校学校帮忙帮忙篮球篮球女儿女儿游泳游泳手表手表终于终于公司公司时间时间身体身体考试考试国家国家报纸报纸好吃好吃谢谢谢谢客气客气Eger ünseren bolsaňyz şu ýerde iki bogun hem 3-nji tona gelenlik üçin ildeşder 3-nji tonaky 2 tane bogun ildeşder gelenlik üçin onu 1-nji bogunaky ton 2-nji tona öwürler. Okaňyzda şu tonu 2-nji tona edip okamaly. Yani şou, biao şeýle okalýarlar. Pinýen düzgünler hakda inniki aýdyp geçekdadım. Yani gysgaldyp ýazma barada aýdyp geçebilmelär. Haçanna yo wei wan bogun ýasaýjy çekimli sesleriň ýünmu olaryň öňünden başlangyç çekimli ses ýani şaňmu gelenne olary gysgaldyp şeýle ýazmaly. Yo wei wan mesela olaryň öňünden başlangyç çekimli ses gelenne olar şeýle okalýar. Nyo nyo quẩy quẩy luân luân gelin olsa aşakdaki bogunlara seyredin. Yani bogun ýasaýjy çekimli sesiň gysgaldyran ýerlerine de ünseriň. 休息休息睡觉睡觉轮船轮船牛奶牛奶啤酒啤酒昂贵昂贵留言留言开会开会讨论讨论足球足球伦敦伦敦湿润湿润惭愧惭愧水果水果陶醉陶醉顺利顺利Yani pinyin gysgaldyp ýazylan pinyinler olar şeýle okalýar. Olary önserp dinlänsiňiz diýip umyt edýän. Gelingine bolsa sapakda köplenç ulanylan sözler hakda öwreneliň. Dogrusy siz bu sözlemleri ýa tutmagyň size gerek ýok. Beýle sözleri her gezek sapakda goýmamyň sebäbi näme?
maksadı näme? Onun maksadı yani sizin gulaňyz Hytaý hierogliflaryna, Hytaý diline öwrenşmesi üçin, diňläp öwrenşmesi üçin goýýar. Şoň üçin gelin olary bir başdan okap çykalyň hemde olaryň terjimesine seredip geçeliň. Ýyzymdan aýtalyň. 请跟我读 打开书 打开书 bu sözlem Türkmençe tercüme etsek kitabı açın diyen manini anlatıyor. İnniki 请大声读 请大声读 yani batlarak seslen oku yani ya da gatrak seslen oku diyen manini anlatıyor. 再读一遍 再读一遍 yana vuryadak oku diyen manini anlatıyor. 一起读 一起读 also birlikte yani bile oku diyen manini anlatıyor. 有问题吗 有问题吗 bu also soru var mı diyen manini anlatıyor. Eger şu yerde ünsören bolsaňyz şu yerdäki i diýip birinji tony okulýan hieroglif bu iki sözlem içinde her türlü tony okulýandyr. Bu arada men inniki sapamyda çekmejek öwreder. Hytaý hierogliflarynaky çyzyklar. Bugünkü sapamyda biz şu yerde görkezdilen 3 tane hierogliflary ýasaýjy çyzyklar hakda öwrenip geçer, agdap geçer. Gelin olary öwreneliň. Şu görýän çyzygyň ady ol hangzhe. Hangzhe diýip adlandyrylýar. Onu men türkmençe horizontal aýlaw çyzyk diýip adlandyrdym. Yani ol şeýle ýazylýar. Şu görýän hierogliflaryňyzda şu ýerdäki ýazylan çyzyk ol hangzhe yani horizontal aýlaw çyzygydyr. Edil şu ýerdäki ýazylan çyzyk hem şeýle. Şu ýerdäki hieroglifi emele getirji çyzyk ol şuzhe diýip okulýandyr. Onu men türkmençe vertikal aýlaw çyzyk diýip terjime etdim. Ol şeýle şu tertipde ýazylýar. Ol hieroglifaryň içindäki şu görýän çyzygyňyz hemde şu ýerdäki we şu ýerdäki çyzyklar vertikal aýlaw çyzygy ýagny şuzhedir. Bu çyzyk bolsa oňa şu go diýip adlandyrylýar. Onu men türkmençe vertikal gaňyrçak çyzyk diýip terjime etdim. Eger şu hieroglifde görýän bolsaňyz, ene şu ýerdäki hemde şu ýerdäki çyzyklar şu çyzykdyr. Bugünkü Hytaý hierogliflarynaky çyzyklar barada aýdyp geçeklem, yani şulardan ibaret. Bugünkü sapamyzda biz azady öwrenmedik. Şu ýerde siziň kelläňiziň azajyk rahatlanmasy üçin hieroglifler hakda bir azajyk gyzyklyça gurrun bermekçi. Yani şu ýerde görýän hieroglifiňiz ol ko diýip okulýar. Ko bu hieroglifiň asylky başdaky manysy, yani ağız diýme anlatýar. Eger de şu ýerde ünseren bolsaňyz, yani ağzyň şekiline meňzeýändir. Bu hieroglifiň şekili adamyň yani açyk ağzyna meňzeýär. Häzir köýümizde bu hieroglif şeýle ýazylýar. Bu hieroglif bolsa ol jen diýip okulýar. Yani köne jen hieroglifiň ýokarky bölegine yani mu şu hieroglif yani mu diýmek ol göz diýme anlatýar. Şu hieroglif bardyr. Össerýän bolsaňyz şu ýokarky bölegine mu yani göz bardyr. Göze meňde şekil bardyr. Aşaky bölegine bolsa ren adam diýmek. Adam bardyr. Yani dilini ep oturan adama meňzeýändir. Bular göwresi, bulam dilini eplen aýagy meňzeýär. Göz hemde adam.
Onun anlayan manisi yani gözün açıp seyretmek diye manini anlayar. Yani hazır günümüzde bu hieroglif şeyle yazılır. Bu yerde görüyen hieroglifiniz ol şan deyip okurlar. Ol dağ deyip anlayar. Hieroglifin şekli yani görçekler durun. Mesela yukarı çıkıp durun. Görçekler durun. Dağın daşkası duruna çalım eder. Bu hieroglif ilk başta ol şeyle yazılanır yani dağa mengleştir. Mesela görürseniz. Hazır günümüzde olsa bu hieroglif şu görünüşte yazılır. Bu yerde gören hieroglifiniz olsa ol xiao deyip okurlar. Xiao bu hieroglifi başta çekilenler yani çağanın oğunluk bölücüklerine salgılanıp çekilenler. Hazır kıvatta olsa ol yani kiçi deyme anlatır. Yani ulu sözünün antonimi yani karşıdaş sözü. Kiçi deymeyi anlatır. Bu gören hieroglifiniz olsa ol ilk baştaki manisi yani gural deyme anlatır. Yani şu yerden söyleyen olsanız çarşağa mengleyenler. Hazır kıvatta olsa ol hal olup bulunup yani yokluk manini anlatır. Bu arada sapağımızın başında yani bu şey diyen sözlemeyi geçenlerde aytıp geçiptim. Yani yok, değil diyen manini anlatır. Yani ol sözlemde yokluk manini anlatır. Bugünkü hieroglifler hakkında aytıp geçecek tatlarım hem de sapağımızın ahri mazmunu şulardan var. Eğer de şu videoyu size azıcık olsa peyda getiren olsa onu YouTube sayfama agzap olmanızı, like basmanızı sizden hayiş edýän. Çünkü sizin her bir golluğunuz beni öz işime hassa höwüslendirýär, ruhlandyrýar. Eğer de Hytaý dil hakda bilesiňiz gelýän ýa-da bilmeýän zatlaryňyz bolsa, aşağıda tesirlerde ýazyp bilersiňiz. Başardığımdan soralaryňyza like boljak videolar taýýarlar, ýa bolmasa tesirleriňize şeýle jogap berer. Onu näme? Inneki videomda görüşýänçek hoş, sag bolun.